İnsan şu zamanla sabıta bolli, ilmin zor bilen, tahsilatın zor bilen, pulun zor bilen, owadallığın zor bilen öye mehabbet salıp bilmeyecek belli oldu mahsili il günümüzün içinde. Bir cedat bilen salıp bilya, o da näme? Allah Teala'nın mehabbeti bilen. Resulullah can aydıptır. Ma ahabba abdun abdan lillahi azza ve celle illa akrama rabbahu celle ve ala. Her kim bir adamı Huday için qowwerse, şol adam Hudayına hormat koyduğu diptir. Huday için qowwersa diýdigi näme diýdigi? Yani şonu qowwersam Huday menden razı bolar diýdigi. Şoňa mehabbet etsem Huday maňa ajr berer diýdigi. Şonu güldürsem Huday menden razı bolar diýdigi. Şo arada men qam ýussam Huday menden razı bolar diýdigi. Şoňa adyna Huday için qowwermak diýär. Şonu mehabbet etsem Hudaýyň ışkyna çekip bilerin. Şonu mehabbet etsem Allah Taala'nın ışkyna mehabbetine çekip bilerin. Hudaýyň razı boljagynyň üstüne mehabbet etse şoňa Hudaý için diýerler. Beşerti ki Hudaý için boljak bolsa näme bolmaly? Allah Taala'nın halal eden ýolundan bolmaly. Yo men bir denane bilen aram ba, şonu Allah Taala'nın ışkyna çekjek bolýan, şonu men dindar etjek bolýan, şonu bir imanly etjek bolýan, şoň bolup şunu men ýüregime awyýa dip, özümi aýagymy taýdyryp, beýle gaşyn şeytanyň ýoluna gaşyn geçip gide galmaýdy. Yo men menzurum näme? Men on ışkyna çekjek bolsaň, Allah Taala'nın halal eden ýolundan, ijaza beren ýolundan ak ýola getirmelidir. Ýoksa oňa adyna Hudaý üçin niýleýän nädir? Oňa haram üçin, şeytan üçin niýleýändir. Açyk düşüneýliň bu gördüňe.